Hemmäňize salam bu gün Daşoguzdan gelen myhmanlarymyz Gadymy Merwe zyýarata getirdim. Atabek maksat häzir zyýarat ederis Hoja Ýusuf baba bararys Rüýde baba Topgizala Soltan Sanjara hemmesine aýlanarys vlog çekeris maksimalnyý edil siziň özüňiz aýlanan ýaly edip çekjek bolarys wideony. Şonuň üçin laýk goýuň, kommentariý ýazyň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Gaty öňden bäri şu wideony men çekesim gelip ýördi, ýöne powut ýokdy-da bir hili. Indi häzir ýokajagyňy aýlanyp çekseň kän gowy gidenok-da, üç aýlansa has gowy bolýar. Onnoň sizem kommentariýada-da kän adam ýazypdy, Gadymy Merwe zyýaratdan şoň ýaly vlog bir çekgin, çekgin diýip, şu zatda 360-a baramyzda-da diýipdiler. Şondan-da kak raz Geldik powut tapyldy. Häzir zyýarat ederis, wideo çekeris. Zyýarata men kän gelýän bärik, ýöne wideo çekemokdym hiç hili. Zyýarata gaty kän gelinýär. Her dördünji gün gelýär. Ýöne hiç ýöne hiç wagtam wideo çekmändim şu. Indi häzir çekeris. Priklýuçeniýa üçin. Görkezeris o şu 3 saat intäk biziň bar-a vloglarymyz kän geler. Garrygaladan vlog geler. Köýtenagdanam vlog geler. Şu wagt saýlandyr uçjak bolup kola. Hadi onda laýk kommentariý beriň dostlaryňyz bilen paýlaşyň başladyk. Ana şoň ýaly dostlar. Eşitdiňiz hemme zady. Hemmäňize salam. Meň adym Atabek. Maksat hemişeki ýaly. Menem Daýanç. Dostlar biz şu wagt Uly we kiçi gyz Gala diýýär. Şuň ýaly. Stop basyp özüňiz arkaýyn okap bilýäňiz. Içine girip wideo çekip bolanok diýýär. Belki çekeris belki çekmeris ony bilemok. Ýöne çekmek bolanok diýýär-de içinde. Ana şoň ýaly. Şu wagt bu gapdaldan geldik. Hä soň goýuldy ha. Hawa bu ortalyk kerpiç soň goýuldy. O gyrajyklaryna käbir goýulan ýeri bar. Ana. Uly gyz galamyz bu gapdaldan, bärde-de kiçi gyz gala. Bu uly gyz gala, bu kiçi gyz gala. Bu kiçi gyz gala. Şol rowaýatam bar, alma zyňylýar zat diýip, şo ýaňy aýtdam maksat. Ana şol bu ýerden bu ýerikmi, bu ýerden bu ýerik. Görä menem eşitdim ýöne ol rowaýatdyr edil taryhy bir dakazat. Şu galaň her ýerinde deşik-deşik zat bar, näme üçin oň ýaly? Ýa nemem öň. Gaty öňden bäri, ýaňy dur-da, näçinji asyrdan bäri duran agaç. Ha, şonuň üçin ha. Hawa, restaurasiýa ynagyrasy edilen, ýene dowam edýän bolmagy ahmal, sebäbi aşagynda intäk ýene gazmalydyr. Toçna bilemzok, edil girip görmeli. Gyzyklanman dursam. Mana şoň ýaly bärde kiçi gyz gala bar diýýär. Oňa gidip göräýeli. Merwe hökman suratda geliň, gözüňiz bilen görüp gidiň. Ine geldik dostlar ýanyna. Ee, kiçi gyz gala. Onda uly gyz gala, muny kiçi gyz gala. Geldik. Menem biraz ýadan ýalyk geçmek aňsat bolmady. Ata, ýadadyňmy ýa? Huh, eýýäm ýadadym men. Gaty ýadadym. Şu ýanlarda hem gowy galalar bar. Hemme ýerlerinde. Hemme ýer gala. Sonda Sultan Sanjar nemesi. E şu Sultan Sanjar nemesi değil mi şu? Hawa. Şul Sultan Sanjaryň hem bir üýtgeşikligi bar. Ýakynjyk ýaly bolup görünip durandyr, ýöne gitseň gidip oturarsyň. Ýanyna barsaň gaty uludyr. Gaty uludyr. Oň ýanyna bararys entek. Kiçi Gyzgala, Uly Gyzgala, şuň ýaly. Bizem aňyrdan gelipdiris. Ýakyn ýolumyzy uzak edip, geleniňizde şu Uly Gyzgalanyň gapdalyndan gelseňiz ýakyn bolýandyr. Aý beýleden gelseňiz biraz uzagrak. Beýleden gelseňiz ýakyn. Mine şuň ýaly gelip görüp bilýäňiz. Ine dostlar şu wagt şuň ýaly ýere geldik. Özüňiz stol goýup okap bilersiňiz. Sahabalaryň binagärlik toplumy diýýär. Şu taýda ne? Beýlede sadaka zat berilýän ýerleri. Ine şuň ýaly. Gadymy gurlan zatlar ýöne gaty gowy gurlan. Ana şoň ýaly. Oturyp bir oýun okaly. Ne rebýatalar hemmäňizi gezdirip ýörün şaýlaryny. Aha. Gezdirip ýörün ýa. Aha. Daýko eşitdiňmi? Hawa. Ýene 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 bir azjyk ýöre. Ýa Daýko bizi Maryda aç goýdy. Ýa öýde kolbasa bar, çörek bar. Pişige berdim-de bir kolbasany. Gaýtdym kelle işlemedi şoňa çörek bilen kolbasa alman. Ýatdan çykdy karoçi. Az saklan älde näde somsa iýmän gidýär. Ýöne bir azjyk ajygyň ýene ondan soň gidýär. Aha. Ne şuň ýaly. Bäre geldik. Gala, bu gala. Bu galaň ady näme? Seret bizde indi käbir şuňa gäwür gala diýýär, ýöne gäwür gala däl, gäwür gala mostka bolýar, şu erik gala bolýar. Sebäbi erik obasy bar şu ýerde. Şoň ady berlen öýdýän, men ýalňyşmasam, ýöne häzir ýokarda bar bolsa adam aýdyp berer, has istoriýasyny Adam aýdyp bar berýän. bolsa ýokarda. Ýöne gaty beýikdir. Ýöne ýok. Nädip çykaryn men men bäri? Sen şundan Bu garyn bilen nädip çykaryn? Sen mundan çykyp bilmeýäň. Mundan çykyp bilmeýän, mundan çykaýyn-a. Bular Ha, gidip beýleden barýana- çykaýyn-a. Buna bärden çykyp bolýar. Biz welikde çykýardyk ho bärden. Aa. Welikde-de gaýdýardyk bir wagt. Ýöne edil welikde polny çykyp bolanok-da. Skoryň iň kiçisini goýup, Aa. ýeňilini goýup biraz galýaň, ondan soň gaýdyşyň gowy. Ha, Welikde wapşe çykyp bilmeýäň. Bular, bular bar ha, serdädir, Aý, taýyp git, gaýdýardyr, git, gaýdýarlar. geçine seret ulan. Maksat bilen potdüş gidip barýar. Potdüş Ha. meniň jigim bolýar. Ybraýym abi. Üzerine potdüş diýýär. Ha, o da. Gitdi o. E olar gaýtýar häzir o men wapşe çykyp bilemok o taýdan o. Maksat gutardy. Peredo işlemän galdymy? Bärden çykaýyň da. E Peredo goş goş Peredogy. Peredo goş. Skorsa çykarma. Gaz basma gaz basma. Gel ata. Ha? Ýok, o taýdan çykamok men how. Gaýrat edaý. Daýko ýapyşyp gitýän men şu taý çykmam problema hany maňa. Çykyp bilsem bärden. Dogry dälmi? Ýa size gowy. Bärden çykyp. Huh. Huh. Men öňe Huh. Eyle durýaň welin sip ýa. Ah. Seret. Galaň dowamy görýäňizmi? Ha şeýle. Hawa. Orta onda gala bolanmy? Hawa. Baýramalynyň Merw ýadygärlikler toplumynyň içinde bir depäň iň depesinde Ha. Erik gala diýýär. Erik gala. Hawa. Ha, şu Ha. Erik gala Döwür diýen gala ýerde. diýýärler, ýöne Gäwür Erik gala gala. eken şu. Şuň ýaly ine. Şu wagtda O taýdan gala giden eken o taýdan. Dört burç bolup gala hemme ýer. Iş taýa gelip goşulan eken bu gala. Bu galadan togalak mı dörtmüşüm bilemem öyle şu wagt togalak bolup görünýär şu wagt. I ortadan ýene depe bar. Budan bir içinde bina bolmaly ýalňyşmasam. Erap akyp giden bolmaly da. I aňyrdan ýenem depeler e, giden. Şuň ýaly onda Soltan Sanjar. Soltan Sanjar dämi şu? Soltan Sanjar binasy. Şuň ýaly gaty beýikde. Huh. Beýle bir kruk aýlanma millet üstünde. Gaty iň ýokary beýigine çykdyk şu wagt. Onda maşyn. Daýkoň lastoçkasy bu. Ana şoň ýaly. Hoja Ýusuf babaň e, metjidine geldik şu wagt. Beýlede de aha, şuň ýaly neme bar. Hoja Ýusuf e, Memedany. E, Hemedany diýýär. Binagärlik toplumy. Şuň ýaly. Bärde e, neme bar eken? Minara bar. Sese sere. Sesine. Kuşuň sesi. Tygy gaty owadan. Ses çykýar bar. Gaty owadan çykýar ses. Yine minarası. Şu taýdan Mariýadan çykýar bak. Minara. Owadan minara. Ýaly. Bärdenem şuň ýaly bina bar. Dostlar indi şu taýa geldik. Soltan Sanjaryň kümmeti 12-nji asyrda gurlupdyr. Taýa geldik şu wagt. Gaty gowy beýik. Kiçik bolup görünýär welin, ýanyna geldik gaty beýik. Öň Bu lessadan çykyp ýokarynadam münüp bolýan eken öňler. Şu wagtlar bolanok eken. Wideodam aldyrmasalar alamzok. Beýik Seljukly döwletiniň hökümdary Soltan Sanjaryň 1085, 1157 türbesi 2002, 2004 ýyllary arasynda Türkiýe Jumhuriyeti TK tarapyndan Türkmenistana hediye olarak restore edilmiştir diyor. İçine görelim. Oha. Şuň ýaly stop basyp özüňiz okap zat edip görersiňiz. Aýat okaly. Içem şuň ýaly. Şuň ýaly. Daýko. Bu mezar dogrumy? Bularam mezarmy? Zat edilende öňki zatlar degmän üstüne Bärde guýy guýumy ýoksa tünel? Ha? Tunelmi? Tunel ýaly. Başga ýurda çykýan. Şuň ýaly. Ine dostlar Marguş Garoýuna geldik. Bärde şu wagt Derwezedäki ýaly däldi. Ha, derwezedäki ýaly däl ýöne. Bärde neme? Somsa iýmäne geldik. Lýuks. Kondisioner bar. Kondisioner hem bar. Only telewizor hem bar. Kondisioner hem bar. Kondisioner bar ýöne. Şu taýda somsa ýerse. Nesip bolsa. Ine şuň ýaly. 20 somsa diýdik. Etdimka. Ine şuň ýaly. Awa, çaý, gara çaý, ajy. Çal içýäňmi? Çal içes. Ik grafin çal içýäň. Çal içes. Bravo. Çaýam bolsa. Gara çaý ik sany. Dostlar ine somsamyzam geldi. Ee, Baýramaly somsasy. Zakon. He, görýärsiňiz nähili? Ee, görersiň muny nähili. Daşoguzda somsa bar ýöne daýanç iýmändir düýnki sapar. Ee, görýäs nähili bolýan eken. Barlaly. Gaty gowy. Gep ýok. Baýlamaly somsasy gaty gowy. Aýtmaga sana dakon somsa. Marguş somsasy gaty gowy. Gelip iýip bilersiňiz. Süýji. Tawsiýe etýän diýer hemmäňize. Geliň. Mesele ýok. Ha. Problema däl. Gaty gowy eken. Problema däl diýýän. Gaty süýji eken. Aýtsaňyz problema däl, mugt berip goýberýärler. Aý, oň ýaly diýme, oýun etdim o. Gaty gowy. Ajygyp dur. Birinjini boşatýas. Ikinji somsam hakyky dogrusyny aýtýan ýöne. Bäşinji däl-de. Gaty süýji eken. Gep ýok. Oh. Özem bu acika bilen gaty gowy gitýän eken. Acika acika diýip her ýer soraýana Daşoguzda acika. Bularda Daşoguzda acika ýok a. Tolka Daşoguzda Lebapda da ýok. Lebapda da ýok. Acika bar eken. Nirä barsaň, näme iýseň acika hökman bar eken. Ana şonusy gowy eken acika gowy. Bizde diňe bilişe bilen iýýärler da muny acikany. Ine dostlar, polny iýip bolduk, polny hiç zat galmady. Daýka hemmesini iýip boldy diýeými ýa? 25 sany somsa geldi, 25 sany somsa. Adama 5-5-den iýdik zordan. Gaty doýumly. Gep ýok. Ha, serediň olaryň ýatyşyndan belli. Ikisiniň. Ýa. Gaty gowy boldy. Çotki, näme diýýärler? Zakon. Zakon. Heh, ana şu zakon. Zakon boldy. Dostlar şu taýyk geldik häzir. Zülkü Kefil Baba diýdi. Minaresi. Ondan bärde Zülkü Kefil Baba. Ha, Zülkü Kefil Babanyň ýatan ýeri mi indi bu? Ha. Şoň ýaly. O Zülkü Kefil pygamberiň Girmez ki, guburhanasy diýýär. Guburhanasy eken bul. Şuň ýaly. Ine dostlar Zülki Kefil babany e, ziýaret etdik. Indi mundan soň Isaja babamy şoň ýaly ýere gitýäs öýtýän. Ana şoň ýaly. Ine dostlar Ebul Abbas e, metjidine geldik. E, bäridem Isaja baba diýilýärmikä şoň ýalyrak e, bir ýer. Zabul Ebul Abbas metjidi. Şuň ýaly. Maýtüwenem. Gaty owadan. Gaty owadan bolupdy bu ýerler. Ýene. Girmek bolana öýtýän. Erkek üçin gireli. Ösümlikler. Girin. Ine dostlar bärinem ziýarat etdik. Indi Gyzyl Gümmez baba gitýäs indi. Bärinem e, içeride video surata düşürmek bolanok. Şoň üçin düşürmedim. Ha şoň ýaly ýöne e, nemeler arassa zat. Görýäňiz hemme ýer ekilen. Döwlem gowy eken. Bärde ine metjit. Ine şu ýer haladym ýöne men. Arassaja suw akyp dur iki gapdallary. Ösüp goja bolup dur. Indi aňyra gitýäs. Ine dostlar Gyzyl göz e, Gyzyl Gümmez baba geldim ýaly Gyzyl Gümmez babaň gubury gubury diýen. Şuň ýaly ýere geldik. Bärde hem aýat zat okarys. Göwnüň ýaradymy? Hawa, hawa. Zyýaratymyz kabul bolsun. Hawa, hemmämiziňki kabul bolsun. Wideomyzyň soňuna geldik. Hawa, maşynyň, wideoňam soňy. Maşynam gowy hapa boldy häzir. Hawa. Moýka bereris, ýuwdurarys ýa-da ýa-da özümiz ýuwarsak, maşyn ýuwup kyrjak. Hawa, tüweleme hemme ýere alyp bardy, alyp geldi. Hawa, hemme ýere alyp geldi. Aý, özümiz häzir gowja edip hemme ýere äkidip alyp geldi. Häzir özümiz gowy edip ýuwdurarys maşyny. Hawa. Intäk nesip bolsa ýene bir wideo geler. Ertir dynç almana gitjek Hawa, bolýas. dynç alarys. Asly bir Nesip biziň bolsa. wapşe başga pikirlerimiz bardy ol hem bolmady. He, olar Indiki gezek atminion bolýar. boldy. Hawa, ol atminion boldy. Sebäbini soň aýdyp berjek. Başga ýerik ýöne gidýäs. Ondan soň biram birun barda. Hawa. Hawa. Göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän oglanlar. Hawa. Laýk goýuň, kommentariý Hawa. ýazyň, dostlar bilen paýlaşyň. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Hä. Kanalymyza laýk basmakny, abuna bolmakny ýatdan çykarmaň. Janyňyz sag bolsun. Elmydama toý diýip gatnaşalyň diýýämi? Hawa. Ana şoň ýaly. Geliň.